COP28 Ekologik başlangyçlarda täzeçil çemeleşmeler. Adamzat gadymy döwürlerden bäri tebigaty hemme taraplaryny gorap saklamak, onuň tebigy baýlyklaryndan netijeli peýdalanmak barada dürli çärelere amala asyryp gelipdir. Adamzat jemgyýetiň tebigat bilen özara gatnaşygynyň häsiýetini üýtgetmek bilen bütün taryhyň dowamyna daşky gurşawa täsir etmekde öz ukybyny ösüripdir, kämilleşdiripdir. Tebigat bilen bagly meseleler häzirki wagtda ählumumy gün tertibinde saklanylýar. 2023-nji ýylyň 30-njy noýabry 12-nji dekabry aralygyna Birleşen Arap Emirlikleriniň Dubai şäherine geçirilýän Birleşen Milletler Guramasynyň howanyň üýtgemegi baradaky çarşuwaly konwensiýasyna gatnaşyjy taraplaryň 28-nji maslahatynyň düýüp mazmuny hem ekologik durnuklygy üçin etmekden ibaratdyr. 1-2 dekabrda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň Dubai şäherine iş taparyna bolup, bütün dünýä howa sammitiniň plenar mejlisine gatnaşmagy tamamlanyp barýan arkada Serdarly Bagtyar ýaşlar ýylynyň taryhy wakalarynyň kataryndan orun aldy. Sammitde beýan edilen Türkmenistanyň başlangyçlary bolsa umumy adamzat dünýäsinde tebii gurşawyň durnuklaşdyrylmagyna gönükdirilendir. Tebigat we tejribe. Tebigatyň dynamsyz we özara baglanşykly hereketi zeminli ýeketek aňly zürýadyna, adamzada, soňra insan aňyndan dören jemgyýete hem geçip, dünýäniň bir wagty iki zatda, bitewlik hem ösüş şäherden miýzemez üznüksizligini düzýär. Muňa ähli ösüşleriň gözbaşyna öwrenýän we özgörüşleri tizleşdirmäge uly goşant goşýan hem beniýatlyk hem jemleýiji düşünjeleriň şuwdan felsefesine dünýäge garaýşda ilmlaryň ilmi, şeýle ýokary we gadymy ikrarly filosofiýada dialektika diýilýär. Diýmek, dünýäniň ösüş we özara baglanşyk üznüksizligine ýaşamagyň özi bu dialektik kanuny tebii boyun bolmagy aňladýar. Şeýlelikde adamzat öz ýaşaýyş we durmuş şertlerini tebigatyň dynamsyz üýtgeýiş raýyna görä sazlamaga çalyşýar. Bu miýzemez ählumumy kanuny ilmiň ösmegi bilen içgin, çuňgur we dogry doly öwrenilip, insan ýaşaýyşynyň hassa eşretli, amatly rahat bolmagyny mümkinçiligi artýar. Muny alaytada zamananyň senagatdan soňky jemgyýet diýilýän häzirki döwri aýany äşkar edýär. Özüm şunda ýene bir uly ösüş mümkinçiligi dörep, ol juda depkinle artmak bilen bolýar. Bu insanyň sahy tebigatdan alan we alýan zatlaryny hassa akylly başly ulanmaga, hatda gaýtarmaga da açylan täze, özüm el ýeterli we ewsilmez mümkinçilik, ýagny adamyň elin öz önümi, maddi tekniki gor hemde aň intellektual gudrat kuwatydyr. Adamyň tebigat bilen gatnaşygy iň ilki dören ulgamda owaby hojalygyna hassa üýtgeşikdir. Hudak daşky gurşawjyda garaşly, özüm tebigatyň iň esas serişdelerinden barha has köp mikdarda peýdalanyp, tewekkelçilige de ýygyjam ýygy duçar bolýar. Diýmek, howanyň umumy ýagdaýy, ekologiýanyň azyga, suwdur topraga köp taraplaýyn täsiri, ozal bilen şu ulgamyň peýdasyna ýa-da ziýanyna bolýar. Munyň bolsa insan saglygyna hem gönnen göni, hem de gytaklaýyn, ýöne kesgin, hatda ykbal çözüji täsiri bar. Birleşen Milletler Guramasynyň howanyň üýtgemegi boýunça çarşuwaly konwensiýasy hem kuç ýagdaýlar göz öňünde tutulyp 1994-nji ýylyň 21-nji martyna üýje girdi. Ol adamzadyň eko ulgama ýetirýän täsirini azaltmak üçin kabul edilenler. Konwensiýa ählumumy ikrarnama eýe bolup 198 döwlet tarapyndan tasdiklananlar. Häzirki wagtda Birleşen Milletler Guramasynyň howanyň üýtgemegi baradaky çarşuwaly konwensiýasyna gatnaşyjy taraplaryň maslahaty her ýyl geçirilýär. Onuň 2022-nji ýylyň 7-18-nji noýabr aralygyna 27-nji halkara maslahaty COP27 Misiriň Şarm el-Şeyh şäherine geçirilipdi. Birleşen Milletler Guramasynyň howanyň üýtgemegi baradaky çarşuwaly konwensiýasyna gatnaşyjy taraplaryň 28-nji maslahatynyň möhüm çäreleriniň dostlukly döwletiň her ýylyň 2-nji dekabryna bellenilýän baş bayramy
Birleşen Arap Emirlikleriniň milli güni bilen gabat gelenligini bellemelleriz. Ekologik awadançylyk durnukly ösüşiň möhüm şerti. Ekologik meselelerin Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň hataryna keskinlenigini turuwaşdan bellemek gerek. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow tarapyndan başlanan we häzirki döwürde hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň başçylygyna üstünlikli durmuşa geçirilýän ykdysady we durmuş ulgamyndaky ähli giňerimli özgertmeler maksatnamalary bu mesele bilen aýrylmaz baglanşyklydyr. Ekologiýa we tebigaty goramak babatdaky talaplaryň ýerine ýetirilmegi ýurdumyzda iri düzümleýin we şeker guruluşyk taslamalaryny durmuşa geçirmegiň hem esas şerti bolup durýar. Bu babatda köpetdaň etegenäki ajaýyp günjekde gurulan täze akylly şäheri, Arkadag şäherini mysal getirmek bolar. Ýurdumyz howanyň üýtgemegine garşy göreşmekde ähli tagallalary koşturmak boýunça halkara başlangyçlara we ýalaşyklara işen gatnaşmak bilen Paris ýalaşygyny gollady. Hemem 2016-njy ýylyň oktýabryna tasdiklady. Howa gün tertibi boýunça maksatlara ýetmek üçin Türkmenistan degişli kanunçylyk hukuk bünýadyny ýygyderli kämilleşdirýär. Soňky ýyllarda howanyň üýtgemegi baradaky milli strategiýa 2030-njy ýyla şenli gaýtadan dikeldilýän energetikany ösdürmek boýunça milli strategiýa hemem gaýtadan dikeldilýän energiýa çeşmeleri hakynda Türkmenistanyň kanuny kabul edildi. 2020-nji ýylda ýurdumyz Birleşen Milletler Guramasynyň Ýewropa Ykdysady Komissiýasy tarapyndan eglan edilen şäherlerdäki baglar adly halkara maksatnamasyna goşuldy. Türkmenistanyň halkara ekologik forumlarda şol sanyna Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly ösüş boýunça Rio+20 adly ähli maslahatyna Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 70-nji mejlisiniň çäklerine geçirilen 2015-nji ýyldan soňky döwür üçin durnukly ösüşiň meseleleri boýunça duguşykda Birleşen Milletler Guramasynyň tebii betbagyçylyklaryň tewekkelçiligini azaltmak boýunça Ýaponiýada geçirilen 3-nji bütün dünýä maslahatyna hemem Koreýa Respublikasyna geçirilen 7-nji bütün dünýä suw forumuna beýan eden netijeli başlangyçlary dünýä birleşiginiň giň gollawyna eýe boldy. Türkmenistan bu başlangyçlary durmuşa geçirmekde Birleşen Milletler Guramasynyň senagat taýdan ösüş boýunça guramasyny, daşky gurşaw baradaky maksatnamasyny, ykdysady we durmuş meseleleri boýunça departamentini, ösüş maksatnamasyny esasy hyzmatdaşlara hasaplaýar. Ýurdumyz mundan başga ekologiýa we howa meselelerini beýlek halkara düzümler bilen hyzmatdaşlyk etmäge taýýardyr. Howanyň üýtgemegi baradaky meseleleriň halkara gün tertibine möhüm orny eýleýänliginden uralyp, Türkmenistan bu uğurda dünýäniň birleşiginiň tagallalaryny doly gollaýar we pes ularly tehnologiýalary ornaşdyrmak boýunça çäreleri durmuşa geçirýär. Ýurdumyzda tebii gazdan vodorod öndürmegiň taslamalaryny amala aşyrmagy hem ýaşyl ykdysadysyň çäklerine geljek uly uğurlaryň hataryna garalýar. Olaryň ählisi Türkmenistanyň ekologik awadançylygyny üpsün etmek wezipelerini çözmäge ören jogapkärçilikli şemereşýänliginiň aýdyn güwäsidir. Munyň özi ähli durnukly ösüşiň möhüm şerti bolup durýar. Ähli metan boşnamasy. Bu näme? Fizika hem kimya ilminden bilişimiz ýaly metan atmosferada ähmiýeti boýunça 3-nji parnik gazdyr. Ol kömürturşy gazyndan soňra howanyň ähli maýlamagynyň ikinji şeşmesi bolup durýar. Metanyň atmosferada jemlenmeginiň artmagy howanyň gazgynlyk derejesiniň ýokarlanmagyna, parnik täsiriniň güýçlenmegine getirýär. Metanyň zynynlaryny azaltmak boýunça halkara tagallara ýurdumyzyň goşandy möhüm meseleleriň biri bolup durýar. Nälim bolýaly, Birleşen Milletler Guramasynyň howanyň üýtgemegi baradaky çarşywaly konwensiýasynyň taraplarynyň 2021-nji ýylda Glasgow'da geçirilen 26-njy maslahatyna Türkmenistan ähli metan boşnamasy boýunça täze başlangyjy gollamak barada aýtdy we resmi namany içkin öwrenmäge, ony durmuşa geçirmäge gatnaşmagy gyzyklanma bildirilýändigini beýan etdi. Birleşen Milletler Guramasynyň howanyň üýtgemegi baradaky çarşywaly konwensiýasynyň maslahatlaryny nazara almak bilen Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň işen gollamagyna ýurdumyz howa boýunça Paris ýalaşygy esasynda Türkmenistanyň milli derejede keskinlen goşandyny taýýarlady we ony 2022-nji ýylyň maýynda tasdiklady. Bu strategik resmi namada
2030-njy ýylda parnik gazlarynyň zynyndylaryny 2010-njy ýylyň derejesine görä 20 motorum azaltmak gözüňde tutulýar. Dubay şäherine geçirilen COP28 maslahatyna Türkmenistan ähli metan boşnamasyna goşulýanyny resmi taýdan beýan etdi. Şunuň bilen birlikde ýurdumyz boşnamadan gelip çykýan şertleri iş ýönüne ýerine ýetirmäge gönükdirilen taslamalaryň, maksatnamalaryň çäklerini halkara guramalar, hyzmatdaş döwletler bilen günnelik hyzmatdaşlygy dowam etdirer. 2020-nji ýylyň 2-nji iýununda Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen metan zynyny gazlaryny azaltmak boýunça ýokary derejeli pudagara topar döredildi. Ondan başga da ýurdumyzyň 2023-2024-nji ýyllar üçin ähli metan boşnamasyna goşulmak meselesini öwrenmäge gönükdirilen halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek boýunça ýol kartasy tasdiklandy. Türkmenistan Aşgabatda Birleşen Milletler Guramasynyň honarlygyny Merkezi Aziýada howanyň üýtgümegi bilen bagly tehnologiýalaryň Sevit merkezini döretmek başlangyjyny öňe sürdi. Şunun bilen baglykda şu ýylyň 13-nji noýabrynda Türkmenistanyň Daşky Gurşawy goramak ministrligi bilen Birleşen Milletler Guramasynyň Daşky Gurşawy boýunça maksatnamasynyň arasyna özara düşünişmek hakyna ähdnama gol çekildi. 24-nji noýabrda geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde bolsa COP28 maslahatynyň dowamyna Türkmenistanyň ähli metan boşnamasyna goşulýanyny yglan etmek teklip edildi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 78-nji sessiýasyna eden çykyşyna belleýişi ýaly bizim ýurdumyzyň howa boýunça Paris ýalaşygyna goşulmagy bilen bir näçe degişli milli maksatnamalar kabul edildi. Metanyň howa ýaýramagynyň yaramaz netijelerini azaltmak we ýok etmek maksady bilen umumy döwlet şäherleri amala asyrylýar. Gurrun ilkinji nowatda ekologik taýdan arassa serişde täşikleýiji häzirki zaman tehnologiýalaryny, aýratynda energetika, senagat we ulug pudoklaryny ornaşdyrmaga tapgyrlaýyn geçmek hemem peýdalanmak hakyna barýar. Hususlar barada hormatly prezidentimiziň Birleşen Milletler Guramasynyň Daşky Gurşawy boýunça maksatnamasynyň ýerine ýetiriji direktory, Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretärining ornbasary Inger Andersen bilen bolan duşugyny hem beýan edildi. Türkmenistanyň başlangyçlary dünýä jemgyýetçiliginiň ünsünde. Dubaýa amala aşyran iş saparynyň dowamyna COP28 maslahatynyň çäklerine geçirilen Birleşen Milletler Guramasynyň bütün dünýä howa sammitine çykyş edip, döwlet başdanymyz Türkmenistanyň şu maslahata gatnaşmagyny özüniň howanyň üýtgümegi meselesi boýunça halkara strategiýasyny ilerletmekde tapgyrlaýan waka hükmüne garaýanyny ýytdy. Bellenşi ýaly 2012-nji ýylda kabul edilen howanyň üýtgümegi baradaky milli strategiýa Türkmenistanyň ähli howa gün tertibine doly derejede goşulmagynyň ýoluna başlangyç nokada öwrüldi. Soňra ýurdumyzyň howa boýunça Paris ýalaşygyna goşulmagy bilen baglykda bu strategiýanyň täze redaksiýasy tasdiklandy. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow jogapkarly döwlet hökmüne Türkmenistanyň halkara we milli derejede maksada okkunly iş dowam etdirmegiň zerurdugyny düşünýändigini ýetdi. Şol iş bolsa howanyň üýtgümegine we onuň netijelerine garşy görüşmekde mundan meýlekde öz şüpçün etmäge ýardam berer. Döwlet başdanymyza ýokary derejeli forumyň münberinden metanyň zynynylaryny azaltmak boýunça halkara tagallalara sallamly goşan goşýan ýurdumyzyň ähli metan boşnamasyna goşulýanyny hemem howa meselelerini çözmek boýunça halkara guramlar, hyzmatdaş döwletler bilen işçi hyzmatdaşlygy dowam etdirjekdigini aýtdy. Yer ýüzüniň bagysýar we awadan geljeginiň bähfidine halkara hyzmatdaşlygy dowam etdirmäge we putulandyrmaga ygranlygyny beýan edýän Türkmenistan ýokary derejeli köp taraplaýyn duşukda taýýarlanylan resmi namalary, hususan howa we saglyk boýunça jarnamany, durnukly owa hojalygy, durnukly azyk ulgamlary we howanyň üýtgümegine garşy görüşmek boýunça emirlikler jarnamasyny, şeýle hem bir näçe başlangyçlary şol sanyna howanyň üýtgümegine garşy görüşmek boýunça belent maksatly köp derejeli hyzmatdaşlyk üçin COP28 koalizasiýasyny döretmek hakyna başlangyjyny gollady. Ma'lum bolşýar, ýurdumyzda Birleşen Milletler Guramasynyň howanyň üýtgümegi baradaky çarşuwaly konwensiýasyny, Kyoto teswirnamasyny we Paris ýalaşygyny tasdiklap, geçen ýyllaryň dowamyna öz üstüne alan boşnamalaryny üýtgöwsiz ýerine ýetirip gelýär. Rejelenen görnüşde tasdiklanan howanyň üýtgümegi baradaky milli strategiýa ähli pudoklarda ilkinji nowatda
nebit gaz, ulog, elektroenergetika pudoklaryna, o we sanagat toplamyna, gurulşyk sanagatyna ziýanly dynandylaryň möçlerini peseltmäge gönüktirilen ýzyderli çärelerin durmuşa geçirilmegini göz öňünde tutýar. Bu uğurda halkara hyzmatdaşlygyň giňeldilmegine uly üns berilýär. Sebäbi ekologik meseleleriň çözülmegi ähli sebet we milli derejede tagallalaryň birleşdirilmegini, köp taraply dialogy, her bir döwletiň bu uğurdaky hereketlerini Birleşen Milletler Guramasy bilen utgaşykda alyp barmaklygy talap edýär. Şeýlelikde Birleşen Milletler Guramasynyň bütün dünýä howa sammiti dünýä jemgyýetçiliginiň soňky 10 ýyllyklарда tutuş adamzat üçin derwäs bolan howanyň üýtgümegi bilen bagly meselelerni birlikde çözmegi, bu wagtma garşy siýasy we ykdysady çäreleri alalaşyk durmuşa geçirmegiň zerurdygyny düşünýändigini görkezdi. Ähli forumyň 2 gününiň dowamynda köp döwletleriň başdanlary we hökümet ýolbaşçylary ekologiýa, azyk howpsuzlygy, tebii betbagçylyklardan goranmak, ýaşyl energetika meseleleri, howanyň üýtgümeginiň netijelerini ýeňip geçmek üçin az esen ýurtlara maliýe gollawyny bermek babatda öz ýurtlarynyň garaýşlaryny beýan etdiler. Howanyň üýtgümegi bilen bagly durly uğurlar boýunça mundan meýle hyzmatdaşlygyň möhüm meselelerini has jikmejik ara alyp maslahatlaşmak üçin COP28 meýdançasyna plenar mejlisleri bilen goşuklukda bir näçe beýlek çäreler geçirilýär. Olara Türkmenistanyň uğurdaş tüzümleriniň ýolbaşçylary hem wekilleri gatnaşdylar. 2023-nji ýylyň 2-nji dekabrynda ýurdumyzyň wekiliýetiniň agzalary tebigat waramak, howanyň üýtgümegine garşy görüşmekde ýaşlaryň orny, agyz suwuny we howany goramak boýunça çäreleri durmuşa geçirmegi şartlandyrmak, adalatly, deň hukukly, utgaşdyrylan energiýa akmyna, hususan häzirki döwürde ulanylýan energiýanyň gaýtadan dikeldilýän çeşmelerine geçmegi şartlandyrmak meselelerine bagyşlanan köp taraply duşgara gatnaşdylar. Saglygy goraýyş, howanyň üýtgümegi boýunça gün tertibiniň merkezine ady bilen geçirilen duşga aýratyn üns berildi. Onuň netijeleri boýunça howa we saglyk boýunça COP28 jarnamasy kabul edildi. Ähli howa başlangyjynyň şäklerini köp taraply dialogy dowam etdirmäge taýýardygyny hemişe beýan edýän Türkmen tarapy bu jarnamany gollady. Hemem Paryż alalaşygyny durmuşa geçirmek üçin saglyk goraýyş meselelerini umumy tagallalara ıgrarlygyny tasdiklady. 2023-nji ýylyň 1-nji 2-nji dekabrynda hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň Birleşen Arap Emirlikleriniň Dubai şäherine iş saparyna amala aşyryp, bütün dünýä howa sammitine gatnaşmagy bitirip Türkmenistanyň dünýä birleşiginiň öňünde öz üstüne alan goşnamalaryny ýerine ýetirmäge ıgrarlygyny ýene-de bir gedek aýdynlygy bilen görkezdi. Çünki ýer biziň umumy öýümizdir. Biz ony geljek nesiller üçin aýagyl saklamalyrys. Ýurdumyz ören wajyp meseleleri çözmekde halkara hyzmatdaşlygy ösdürmäge ýardam bermäge çalyşyp, birlikdäki alalaşykly hereketleri tutulandyrmaga anyk goşandyny goşýar. Tutuş adamzatyň geljegi bolsa şol hereketlere baglylar.